Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Paytaxtımız Aşgabatda Türkiye Respublikasının eksport xaritlarının ferisi geçirilir. 2023 yılın 6-8 dekabrında paytaxtımız Aşgabatda Türkiye Respublikasının eksport xaritlarının ferisi geçirilir. Hazırdan bu ferge ulu kızıklanma bildirilýär. Ma'lum bolýarly, Türkmenistan'ın prezidenti Goloyda Türkiye Respublikasyna amala aşyran ilkinji resmi sapary hem şu ýylyň 6-8 dekabrynda Türkmenistan'a guraljak Türkiýanyň eksport xaritlarynyň fergisi barada hem pikir alışdy. Şonuň bilen baglyqda Aşgabatda geçiriljek fergide Türkiýanyň guruluşyk, owa hojalyk, azyk, mebel, moda, dokma, hojalyk xaritlary kosmetika ýaly pudoklardaky önüme önürjü firmalaryň ýüzden gowranyň gatnaşmagyna garaşylýar. Türkiýanyň eksport xaritlary fergisi Türkiýe Respublikasynyň Sowda Ministerligi bilen Türkmenistanyň Sowda Senat Edarasynyň ýakynan gollaw bermegine geçirilýär we onuň uly üstünlikli geçirilmegi üçin uly tagalla edilýär. Merdiýen fuwarjylyk kompaniýasy tarapyndan köp ýyllardan beri ýurdumyzyň paýtagty Aşgabatda Türkiýanyň eksport xaritlarynyň fergisi geçirilip gelinýär. Üstümizdäki ýylda şeýle ferginiň 10-njysy geçirilir. Mundan awalkylar ýaly nowatdaky fergi hem ýurdumyzyň hökümet agzalarynyň hususy pudoň wekilleriniň gatnaşmagyna ýokary derejede guralar. Türkmenistanda uly bazarlar, Türkmenistan bazarlarynyň zerurlyklary göz öňüne tutulup, ähli pudoklarda esasan guruluşyk, mebel, owa hojalygy, dokma, energiýa, azyk we guruluşyk materiallary pudoklaryna iş alınıp barilýan Türk kompaniýalaryna möhüm artykmaçlyklar garaşýar. Bu nukta nazardan Türkmenistan bu sewitdäki iň möhüm bazardyr. Umumy Türkmen tarapy Türkiýe bilen sowda ykdysady gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykarmagy maksat edilýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, eger siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmagy isteseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.